Assalamu alaykum, mehriban iyileşler, hormatly tomaşaçylar. Biz siziň ahliňizde atgal alojagyňda agdy birlik, awadançylyk, çağızlyklaryň bagtyar gülkü setleriniň biziň milli aýdymlarymyzyň, saatlarymyzyň, agdy bir ojaklarynyň töwerini bedemegini tüýsüremizden arzu edýäs. Bize şeýle döwletli döwrany peşkeş beren, bizi bagtyň gujagyna ýaşadýan mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Edid arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutyan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary besensin. Edidileşler hormatly tomaşaçylar, neşeýle ýagşy arzuwlar bilen ine bugün Türkmen Owatly aýlymyna taýýarlanyp size ödürlenýän ýangy ýarym owazlara gepleşigimizde başlaýas. Mehriban iyileşler, bugün ine gepleşigimiziň mihmany ýangy ýarym telewizýanyň 2009-njy ýyllaky ýeňçisi Tapargelli Çyrışlyýew gepleşigimiziň mihmany bolup gatnaşýar. Gepleşigimizde hoş gördük. Bir sözümize başlamadan odal bir ýüregiňizde joşgunyňyzy buýtonçyňyzy eşdäýdik. Sağ ol. Şunyaly ajaýyp mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň tutýan tutumly işleri mundan beýleki rowaşlyga besensin. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Tapargelli gepleşigimiziň geçen sanlaryna da çykyş etdiňiz. Gepleşigimiziň bu sanyna tomaşaçylarymyz biziň gepleşigimiziň gyýytka belgisi 0569 belgimizde SMS sawarnamalaryny ýolladylar. Gepleşigimizde siziň çykyş etmeňizi isläp bildirip aýdymlaryňyzy dinlemek isläp tomaşaçylarymyzyň bir näçe SMS ýolladyny. Näme dörejlik toparmazam, täzeden sizi gepleşigimizde çağırdy. Bu gedek gepleşigimizde täze aýdymlara garaşýas, tomaşaçylarymyz garaşýarlar. Sadanlarlar toparmaz bilen täze aýdymlar bilen gelentiňizi diýip ümid edýäs. Owa, gepleşiň bu sanyna bir näçe halk aýdymlary getirdik. Ondan Magtymul Atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlary getirdik. Ulu höwes bilen dinler sonuna bilelikde. Mehriban iyileşler, gadarly tomaşaçylar, gepleşigimiz Tapargelli Çyrışlyýewiň ýerine ýetirmegine bir joşun aýdym bilen başlaýar. Mümkin bolsa häzir gepleşigimize getiren aýdymlaryňyzdan birini sadanlara toparyňyz bilen tomaşaçylarymyza ýetirseňiz, ondan soňra söhbetimize dowam eder. Başlasyn. Mayıl bakan yar, yar kara gözlerim canım nediler minin. Şirin canım son odunu yakan yar, yar kara gözlerim canım nediler minin. Şirin canım son odunu yakan yar, yar kara gözlerim canım nediler minin. Sol kara gözlerin binde boloyun, men senden ayrılıp canım nire barayın. Men bir tılla yüzüp senne boloyun, yar kara gözlerin canım nediler menin. Men bir tılla yüzüp senne boloyun, yar kara gözlerin canım nediler menin. Men beğerin canımı, şarkara gözlerin canım nediler menin. İlkin men beğerin canımı, yarkara gözlerin canım nediler menin. Bilbilin tilinne canım gülün dumanı. Sayat Han Kimran'ın dini imanı, şol kara gözlerin canım nediler menin. Sayat Han Kimran'ın dini imanı, yar kara gözlerin canım nediler menin.
Mehriban iýleşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Görüşüňiz ýaly. Tadanlarlar topar bilen biziň dehin laýdym şeýmiz ýangan ýarym telewähdeşiginiň ýeňçisi tapar geldi çyrşylyp çykyş edýär. Häzirki wagtda Mehriban arkadamyzyň giňgi ýollar açyp bermegine, edid arkadamyzyň ähli medeniýet sunugy işgärlerini özüniň baş halypy bolup durmagyny, medeniýetimiz sunugymyz güllä besýär. Watanymyzyň şanyna, Gahrman arkadamyzyň saýatyna gadanýan üstünliklerimizin şanyna ajaýyp aýdymlar belentden ýanglanýar toýdur bayramlarymyz bedeýärler. Sizem ýygy derlip tamaşaçylarymyzyň dinleýijileriniň anamly ödäp begendirip gelýäňiz. Häzirki wagtda näme tamaşaçylarymyz bilýändirler. Türkmen Wata ýaýlymyzda taýýarlanyp halkymyza ýetirilýän şekilli aýdymlar we gepleşikler we konsertler we çykyş edýän täze aýdymlar bilen taýýarlaýan täzeligiňize ulysynyklar tüýsüramyzdan arzu edýäs. Sag ol. Tapar geldi. Indi gepleşigimizde nähili täzeliklere garşy tamaşaçylarymyz nähil aýdymlar bilen çykyş etmekçi. Sag ol Akmehmet. Häzir ana türkmen halk aýdymlarymyza geçmeden öň häzir bolsa arkadamyzyň beýik eseri paýtagtymyz Aşgabat şäherimize başlanan aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Ulu höwes bilen diňler sonra. Häzir Mehriban iýleşler, gadyrly tamaşaçylar gepleşigimiziň şu ýerine onu Aşgabat atly ajaýyp aýdym bilen dowam edäýli. Baş üstüne. Şehir şöhrasanım Aşgabat, cümle cahan genci kelim Aşgabat. Şöhrasanım Aşgabat, cümle cahan genci kelim Aşgabat. Ey vatan fırgıtlarım kamil mektebim, Merjen şehir şöhrasanım Aşgabat, cümle cahan genci kelim Aşgabat. Milletlerin ruhi, arşında parlayan doğun
Edi diýleşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigime dowam edýäs. Gepleşigimizde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň wagtyny ýetirýän Joşun Aýdymy gepleşigimiziň mehmany Sapar Gelçerişliýew taýdanarlar topar bilen ul ruh bilen ýerine ýetirdi. O wagtyňyz belentden ýaňlansyn. Mehriban arkadaşymyň tagallasy bilen ýurdumyzda toýlarlaşýar. Owa Mehmet, ýurdumyzda toýlaşýar. O şeýler ýurdumyzda toýlanýan toýlara bizim öz döredüçülüğümüz bilen, sadanlarımız bilen, täze aýdymlar bilen barmak bizim üçin ullakan bayramçylyklarymyza Magtymul atamyzyň sözlerine dören halk aýdymlarymyzy häzirki zaman görnüşde ýerine ýetirip taýýarlyk görýär. Gepleşigimiziň sanyna da şeýle aýdymlardan getirendiňiz barmy? Elbetde. Şoň üçin gepleşigimiziň şu gezek sanyna häzir Magtymul atamyzyň sözlerini döredilen bir halk aýdym ýerine ýetirip berýän. Ulu höwes bilen diňler. Mehriban arkadaşymyz öz halkyna peşkeş beren Ak şäher Aşgabat adly kitabynyň başynda da eýän Magtymul Pragymy hakda nyktab geçmegi edil arkadaşymyň şu şähriýet äleminiň bir beýik ustady bolan Magtymul Praga şeýle ullukan hormat goýýanlygyny ýene-de bir ýola bir hemmämiz şaýat boldukda. Indi häzir gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa Magtymul Pragynyň sözlerini dören ajaýyp aýdymlardan ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne. Kudretli Cebbar, ey yaradan kadir kudretli Cebbar, arman koymagul yadır celalım. Ey nefsimin rayına kiremli Gaffar, hayran koymagul yadır celalım. Kaygıdan, gamdan, mehnetten, hana kılma dünyalıkten, devletten. Ey mahmud etme şefaatten, reknetten, gammenine koyma kıl yadır celalım. Ey yadır celalım, ya mehribanım, koyma kıl yadır celalım. Ey yadır celalım, ya mehribanım, şerminle koyma kıl yadır celalım. Senin kudretli kim var? Ey Kadir senin kudretli kim var? Keremin güçlüdür günahım bir yar. Ey bir zalim kolunda eylem giriftar, hayran koyma kıl yadır celalım. Ey Magtymul şerkeğim bol hoşanımdı. Ey Magtymul şerkeğim bol hoşanımda, hayrı döner armağan koyma şanımdı. Ey ovala hayır düşmanın yanına, şerminle koyma kıl yadır celalım. Ey ovala hayır düşmanın yanına, şerminle
Celalım Ey ya Celalım ya mehribanım hayran koyma gül ya Celalım Ey ya Celalım ya mehribanım gammenni koyma gül ya Celalım şermenni koyma gül ya Celalım Ey armağanni koyma gül ya Celalım Edidilleşer hormat tamaşaçylar biz gepleşigime dowam edýäs. Ýagnan ýarym owadarat gepleşigimiň bu gedek sanyna görüşüňiz ýaly. Dehinli aýdymçy Tapar Ýeli Çyrşlyýew joşun aýdymlar saatlar bilen çykyş edýär. Mundan meýlägem aýdymlaryň saatlaryňyz owadyňyz belentden ýagnansyn. Ulu üstünlikler arzu edýäs. Saatlanarlar toparyňyz bilen gepleşigimizi ulu şatlyk şowkun bilen joşun bilen dowam edýän näme illeşermeden ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy ulu höwes bilen dinleýänler diýip umyt edýäs. Ne gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam edelim. Tapar Ýeli siz häzirki wagtda tomaşaçylarymyzyň arasynda, dinleýijileriň arasynda biziň milli mirasymyz bolan türkmen halk aýdymlaryny zekin bilen başarlyk bilen ýerine ýetirýän aýdym çökmünde tanalýan gepleşigimiziň başynda da belleşimiz ýaly illeşermeden bir näçeti gepleşigimizde gatnaşmagyňyzy isleg bildirip SMS habarnamatyny ýollapdyrlar bir näçeleri. Gepleşiňizde plan aýdymlar ýerine ýetirilýär ýa bolmasa gepleşiňizde plan aýdymçy çykyş edýär diýip illeşemizi ýigder SMS-laryny ýollap durýarlar. Indi gepleşiňimiziň bu sanyna da näme tomaşaçylarymyzyň hem şaýat bolşýar türkmen halk aýdymlaryny, halipalarymyzyň dörejiligini degişle joşun aýdymlary ýerine ýetirýär. Türkmen halk aýdymlary, türkmen bagçylyk sunuwaty diýilenler häzirki wagtda Mehriban Arkadamyň saýatynda bir güllä besýän milli aýdym sasyny otymyz gözüňe gelýär. Ýagnan ýarym telewähtäşigini alyp barýan döwürlerimizde şaýat bolýarsa, ýerine ýetirilýän aýdymlaryň aglaby bölegi biziň halipalarymyzyň dörejiligine degişli aýdymlar. Biziň milli mirasymyzda degişli türkmen halk aýdymlary. Umuman Mehriban Arkadamyň giň ýollar açyp bermegine şu ul ösüşler gazanylýar. Aýratyn bellemeli zatlaryň birem Ediz Arkadamy bizim medeniyetimiz, sunwatymyz dogrusunda bagçylyk, tadanarlyk dogrusunda gymmatly jümleleri, gymmatly maglumatlary öz içinde saklayan atalyk kitaplaryny bize peşkeş berýär. O ile döwletgeler bolsa parahatçylyk, sady dostluk, dogunluk, sady türkmen medeniyeti, umuman ajaýyp eserleri bagçyly adamlar üçin ullukan ýol ýörelge bolýandyr diýip umyt edýäs. O dogry belläp geçdiň Akmehmet. Şu Gahrman Arkadamyzyň her bir döredýän kitaby biziň üçin ýol ýörelge. Mehriban Arkadamyz atal kitaplaryny belleşi ýaly biziň aýdym sasyny gotymyz nesilden nesile geçip gelipdir da. Munda da biziň bagçyly adamlarymyzyň paýy bar diýip belläp geçýär. Biziň üçin ýol ýörelge bolup durýan atal kitaplaryny peşkeş berýän Gahrman Arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan meýlägem rowaj alsyn. Arzularyňyz hasyl bolsun. Ile döwletgeler bolsa atly ajaýyp kitabyna Mehriban Arkadamyzyň, ýani siz hasy ýerlikli belläp geçdiňiz. Biziň bagçyly adamlarymyz aýdymlary, saadlary özleriniň owadlary bilen, ussatlyk bilen ýerine ýetirmegine nesilden nesile geçirip gelipdirler diýär. Häzirki wagtda tizem estrada sunwatymyzda bir zehinli aýdym çökmünde görelli alýan bir näçe halipalaryňyz bardyr. Belki gaýwany halipany hasaplayan biziň meşhur sunwat saatlarymyz bardyr. Şolar dogrusunda durup geçseniz, onun ýygynyň gepleşigimiz şokun aýdymlar bilen dowam edýär. O biziň aýdym sasyny gotymyz halipalary ören bay. Men esasan örjetip dinleýän halipa Öwezgel Tekaýewiň aýdymlaryny, Rowşan Haliýewiň aýdymlaryny dinleýän. Türkmenistanyň atgalan artisti Recep Ulugowyň aýdymlaryny köp dinleýän. Şu halipalarymyzyň ýoluny dowam etmek üçin Gahrman Arkadamyz giňden ýola goýup berdi. Gahrman Arkadamyz hut özü ene bize halipa görüldi bolupdyr. Ene bizem Gahrman Arkadamyzyň görüldüsini eýerip, mundan meýlägem öz aýdym sazlarymyzyň üstüne işler, halipalarymyzyň döreden aýdymlaryny täzeçe öwüşünde halkymyza getirip durarys.
o gahrman arkadamyzy, dinleýijilerimizi begendirer. İşiňizde üstünlük ardy edýäs. Hawa. Täze aýdymlangyň sağlangyň tomoşaçylarymyz tarapyndan bir gyzgyn gollagy, eýe bolmagyny söýülip dinlenmegiň tüýsüremizden ardy edýäs. Indi gepleşigimizde halipalaryň bir näçelerini atlaryny agdap geçdiňiz. Şol halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlary bilen gepleşigimizde dowam edersiňiz belki. Türkmenistanyň halk artisti Öwedgel Tekaýewiň bir näçe aýdymlar nädir ýerine ýetirip bereýin. Ulu höwes bilen dinlersiň. Ondan halipalarymyzyň joşgun aýdymlar sahatlary mehriban iýleşir. Gepleşigimizde hassa bir ýokary depkinne ýanglanmaga dowam edýär. Haparely başlyny ondan sahadanlar toparlygy bilen joşgun aýdymlary tomoşaçylarymyza ýetirin. Bizem ulu höwes bilen dinlersiň. Şapakın yanı göçüp aylar yıllar var ya geçeyim. Yeğenir edeten halın için yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Yeğenir edeten halın için yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda.
Arxasına düştüm pirvanı bolla minni Çoğun köydüne köydüm bir yanı bolla minni Cismim kebaba dönni bir yanı bolla minni İncil'de yenler gerilsin bir yanı bolla minni Ayrılma yağlardan divanı bolla minni Ey dünya menden kendetmez men hem mekre yalmaz men Odum ötkür derdim köp boşfak olup gülmez men Ey yağırma hayalimni altın pul koyalmaz men Dost haydı düşman haydı parkın edebilmez men Hiç kimse almaz halim ayağına bol minni gidip yattım Ey ceset yolla yok bolli kömüledin unutayım Aşk olsun yığıp gelip akıl mülkün dağıttı Talına verip aklım bir yanı bol minni Ey mağtım uli nirgaman neyleyin olma gıryan Fikirlayına battım çıkabilmen min bir yan Ey göğre harapken torap Köngülümün şahri veyran Can cesetten akıllan ayrılıp kalı bir yan İş gelip başa düştü merdana bol minni ayrılıp kalı gıryan İş gelip başa düştü merdana bol minno Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, görüşüňiz ýaly bugün ýanglan ýarym owadarat gepleşigimizde ajaýyp aýdymlar saatlar belentden ýanglanyp gepleşigimiziň mihmany Tapar Geli Çyrşlyfa ýanglan ýarym telewätdeşiginiň 2009-njy ýyllaky ýeňijisi hem de sadanlarlar topar bilen gepleşigimizde de joşun aýdymlaryny ýerine ýetirip berdi. Dörejik toparmyzyň adyndan ýene döwür ýoly hoşallygymyzy bildirýäs. Owaryňyň meýlegen belentlerde ýanglan tursun. Bir gepleşigimiziň ahyryna bir ýaxşy arzularyňyzy, bir ýüregiňizde buýsanjyňyzy ýylleşmede ýetirýärsiňiz. Sağ ol Akmam. Şeýle bir ajaýyp döwürde ýaşaýarsa. Akmamet. Bizi şu derejeye ýetiren, bizi bagtyň ujagyna ýaşadýan gahrman hem mehriban arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Bundan meýlem tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Gahrman arkadaşymyzyň saýasyny toýlaşsyn. Bundan meýlem aýdymlarymyz, sağlamyz belentden ýanglanıp dursun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Sunwatda dörejilikde bundan meýlem ulusynlyklar tüýsürmeden arzu edýäs. Edidileşer, hormatly tamaşaçylar, görüşüňiz ýaly gepleşigimiz ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz size de ýene döwür ýoly ähli älam gowluklaryny maşgalawadançylygyny tüýsürmeden arzu edýäs. Agdy bir rojaklaryňyzda bagyt, agdy birlik, awadanlyk höküm sürdün. Elbette bizi şeýle bagtyň gujagyna ýaşadýan, bagtyar döwürde ýaşadýan gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran, halipa bolup duran gahrman arkadaşymyzyň saýasyna ýurdumyz mundan meýlegem uly ösüşlere, üstünliklere besentin. Gepleşigimizde şeýle ýaxşy arzuwlar bilen mehrbany ileşler jemleýäs. Gepleşigimiziň indik sanlaryna görüşýänçak. Hoş, sag bolun.